İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam, mehriban ildeşler. Men sizin şuunki programma qoşulup bilýäningizde ören şat. Ýadyňyzda bolsa biz geçen gepleşigimizde Sherry bilen sagdyn iýmitler barada gurrun edip geçdik. Ol size köp peýdaly maslahatlary berdi geçen gepleşigimizde. Men ýene de bir gerek sizden haýyş etýän, eger şol geçen gepleşikde öwrenen zatlarymyz barada soraglaryňyz bolsa siz hökman şu programmaň ahyryna görýän elektron poçta üstü bilen soraglaryňyzy maňa ýa-da Sherry oňa ýollap bilersiňiz. Ol siziň soraglaryňyza jogap bermäge taýýar. Men geçen gepleşigimizde onu tanıştyrşym ýaly, ol ýokary derejeli şepagat uýasy, ol doktor ýalyrak şu derejede. Ol siziň bilen şu gün hem paýlaşmaga taýýar. So we can continue today. Thank you. Sağ olun diye yine de şu gepleşige çağıranım. Just to review, we were talking about carbohydrates during our last program and sugars. Ýadyňyzda bolsa biz geçen gepleşigimizde diye siz bilen energiýa berýän iýmitler barada, şeýle hem şeker, gant barada gurrun edip geçipdik. We learned that white sugar generally comes from corn. Ýadyňyzda bolsa siz şol ak şeker ýa-da tebigi bolmadyk şeker mekejewenden edilen. We also learned that with cola and Fanta, they have anywhere from 40 to 45 grams of sugar in it. Biz ýene de siziň bilen ol görkezdi geçen gepleşikde şol Fanta içkisi ýa-da kola içkisi şolaň biriniň düdümine näçe ene berde de görkezýär şu wagtyň eline düdümine 40-45 gram şeker bar. So I have here a Fanta. Men elimde şu wagt diye görkezip otyr Fanta bar. Şonu görýäňiz kiçik. And on the side it tells me there's 45 grams of sugar. Şonu men şu wagt düdümine seretdiň diye şoň düdümine 45 gram şeker bar. So I have my sugar from my kitchen. Men diye şol ak şekeri getirdim diye bu öýümden. And we're going to talk about how many spoonfuls of sugar are in my Fanta. Şu görüşüňiz ýaly berdi şu kiçijik şu Fantaň düzümine näçe şeker var, näçe şol çaý çemçe şeker var, şonu görkezmek isleýär. So I have my container. Berdi ol özüniň kiçijik näme tarelkaçygyny getiren. I have my spoon. Çemçesi var. This is a spoon that you would eat your porridge with. Bu diye şu çay çemçesi ýalyrak şu şüläni şu çemçe bilen iýýäňiz. 45 grams. Häzir men size şol 45 gram şekeri şu ýerek salyp görkezýän. 1. Bir çay çemçe. 2 çay çemçe. 3. 3 çay çemçe. 4. 4 çay çemçe şeker. 5. Oops. 5 çay çemçe. 6. 6 7 tanesi. 8. 8 çay çemçe şeker. 9. 9 10. This is how much, even sugar here, how much sugar
is in fact, it's just about, it's half the cola. Half the cola, yeah, half the cola. Ine, şu fantan düdümünü, şu küçücük bir fanta, görüyorsunuz, şu kapta. Şun düdümündeki şeker 10 çay çemçe şekerden den. Şunu görküdete şu an. Şunça, şu bir netir dolu işteniz, 10 çay çemçe şeker içiyorsunuz. That's a lot of sugar, isn't it? Ben hayran kalıyorum. Neçe miktarda şeker var şun düdümünde fantan ya da kolan. We were also talking about proteins, and these are building foods. Biz şeyle hem şol beloklu imitler vardı da gurruna da geçiptik. Bular nämet ya? Bizi qutulmağa islenik yağdayda kömek etdiyen imitler. Proteins are important for children when they're growing up because they need to build muscle and bone. Şol beloklu imitler hasam çağlar için peydalanam için tabi onların muskullarını yam üsmeli. Üsüp oturan çağlar için beloklu imitler kat peydalay. They're important for pregnant ladies because they are helping to form a child. Şeyle hem şu beloklu imitler gurulu ayallar için kat peydalay. Tabi ol içine üsüp oturan çağa için beloklu imitler hem ene beloklu imit kat derur. They are very important during times of illness and surgery, injury. Şeyle hem şu beloklu imitler başka da nemedatlar için peydal diye şol ketelden ya da başka bir veperden qutuluş vaatına kat vacip. Sebebi bu bir de şol becerilişe hem qutuluşa beloklu imitler kömek etdiyen. Now, generally, we think of proteins coming from animal foods. Ene biz köplenç beloklu imit barada oylanamada biz şol hayvanlardan gelen beloklar barada pikir etdiyen, şon etlerden. Things like poultry, meat, eggs, milk. Ene biz diye misal için şol tavuk eti, balık, süt ya da yumurta, ene şol imitlerde biz belok görüyor. Very good proteins come from fish and seafood. En qowi beloklar nemeden geliyor? Şu balıktan hem deniz imitlerinden, deniz önümlerinden geliyor. Now, something we don't often think of is proteins that come from plant foods. Ene biz köplenç günlük durmuşumuzda şol üsümlükten gelen belokları ken üns vermeyiz. Ya da pikir etmeyiz şu arada. Things like my lentils, beans, nuts, and seeds. Ene şu at görkediye şol berdeti görýäňiz noýwalardan gelen belok, hozdan gelen belok, ene başga da şol belokly şol üsümlükten gelen belokly imitler. Şonu hem siz iýip bilýäňiz. So these are a protein food, but they're also considered parts of fruits and vegetables. Seeds and beans can be considered a starchy vegetable. So let's talk about vegetables. Ene ol näme diye şu at şol berde şol noýwa hem hoz ya da çigit tohumlar şolong düdümünde de edil un ya da uglevot şu unly imitler ýaly olong düdümünde de uglevot bar. This is very frequently a category of food that's slighted or ignored. Ene şoň ýank aýtşýal noýwadan hem şol hozdan gelen beloklar näme diýdik? Bu üsümlük imitleri. Fruits and vegetables are protective foods, and they should be eaten every day. Gaty bir wajip adete de ýatlatýa. Haçanda biz şu gök önümler, miweler barada gurun edemede köp adamlar şoňa ünten bermeýärler. Ýöne bu biziň tenimiz üçin gaty wajip imitler. This group provides most of our vitamins and minerals. Ene şu gruppa miweler hem gök önümler biziň tenimiz üçin zerur bolan vitaminlerin köpsi bilen üçin etýär, hem minerallar bilen.
They are vitally important for our eyes, our skin, our teeth, our hair. Aha. Şo gök önümler hem miweler bärde näme diýär? Ol biziň gözümiz görüş üçin gowy, derimiz üçin peýdaly, dişimiz üçin peýdaly, saçymyz üçin peýdaly. They are also important. These vitamins and minerals are important for our organs and the digestive process. Bu şeýle hem şol bakça önümleri hem miweler biziň organizmimiz üçin gaty peýdaly. Şeýle hem bize şol iýen iýmitlerimizi siňdirmekde bize kömek etýär. With sufficient fruits and vegetables, it often guards us against constipation. Aha. Haçanla biz şol dogry mukdarda miweleri hem gök önümleri iýsek, bu şol iç gatamadan hem bizi gorap saklaýar. Just like with the grains, the healthiest fruits and vegetables are the ones that are locally grown. Ene eger diýe şol gök önümleri miweleri siz özüňiz ösdürip ýetişdirip bilseňiz, bu elbetde gaty gowy. That is because they are fresh and they grow in the type of soil that is where you live. Sebäbi bular näme diýär? Gaty svež ýaly bolýar. Hem öz şol mes toprakly ýerde ony özüňiz ösdürip ýetişdirdiňiz. Himiki dökülleri bermeden. Şoň üçin bu gowy özüňiz ösdürseňiz. Plus the good part, they often cost less or are free. That's right. Eger diýen özüň şol gök önümleri hem miweleri ekseň, bu näme? Özüň ekeniň gowy sebäp mut. Sen satyn almak gerek däl. Now, one of the things that's important, and we'll see why, is it's important to eat a variety, a large variety of fruits and vegetables. Siz bir şu wajyp da ýatlaň diýär. Şu gök önümler miweleri iýeňizde şoň her hil görnüşlerini saýlamaly. Diňe bir görnüşini ýemel däl. Squash, pumpkin, sweet potatoes, the orange vegetables are very, very important. Orange color. Yeah. Okay. Ene ol şu wagtda nähili gök önümleri iýmeldigini matlagat berýär. Kädi, kartoşka, şalgam. Did you say bananas? Not yet. Okay. Ene şu ýerde agda geçen şu kädi, käşer hem kartoşka ýaly. Gök önümler tediň üçin gaty gowy. Carrots are part of this, and the reason is they provide vitamin A, which is very, very important for our eyesight. Carrots and pumpkins, or just carrots and pumpkins and squash, anything that's orange. Orange. Aha. Ol näme diýär şu şol apelsin renkini siz bilýäňiz da? Apelsin narınç. Şol renkli gök önümleri has köp iýmeli. Näme üçin? Sebäp ol siziň gözüňiz görüş üçin gowy, oň düdümine vitamin A köp bar ekeni. Citrus foods like oranges, lemons, limes provide vitamin C and can help us fight off infections. Aha. Ene oň ýanky aýtýaly şol kädi käşire diýdik, oň düdümine vitamin A bar ekeni. Enne şol apelsin, limon şeýle datlar iýmeklik hem wajyp. Sebäbi şol apelsin limonyň düdümine vitamin C bar ekeni. Al vitamin C bolsa size şol her hili infeksiýadan gorap saklaýar. Şeýle hem siz soğuklama, gripden gorap saklaýar. Tomatoes, especially if they're cooked, can be very helpful with male sexual health. Ene bärde Pomidor hem gaty wajyp iýmitleň biri diýe. Bu hasam şol erkeklerde şol erkekleň problemasyna gaty köp kömek etýär hem peýdaly şolaň saglygy üçin, hemmeler üçin, aýratyn hem erkekler. Rak keseli, şol erkeklerde bolýan rak keseli üçin peýdaly. Now, let's talk about beans and seeds. Ene gelen diýe şu wagt biz häzir noýba barada hem çigitler hem tohumlar barada gurrun edip geçeleň diýär. These are little powerhouses. Ene şu eline saklap oturan noýbasy gaty güýçli iýmit, gaty ýokumly iýmit diýär, peýdaly organizm üçin. Now these are some green lentils that I've soaked in water overnight.
Ene ol şol bankasının içinde näme görkezýärdi? Onda noýby bar. Onu geçen akşam şoňa su goşupdyr üstüne, suwu edipdir şo noýbany. Soň bir gije goýun. Normally, lentils and beans are very hard, and if you were to crunch on them, you could break a tooth. Ene adatça diye şo noýby nähil ol gaty, siz bilýäňiz. O şo ýijek bolsaňyz onu bişirmeden, taýarlamadan ýijek bolsaňyz siz dişiňiz döwüp bilýäňiz. But by soaking them overnight, you can see I can just part it. Ene seret diyor onu geçen akşam niye men şu suwu ezdim niye? Ene şu wagt ol gaty ýumşak men onu elim bilen döwüp otyrdym niye? Görüp otyrdyň adana. And if I were to eat it, it's crunchy. Ene men şu wagt şonu even bilýän. Ýumşak diýýär. Now, in every seed, there is a plant. Ene şol her tohumyň içinde bir üsümlik bar. So when you take apart the bean, the seed, the lentil, you will see inside, and we will try. There is a little plant on the inside. There's a little sprout. Ene gör diye şonu şu akşam suwu edilen noýby şu açýaňy sebäbi ýumşak. Oň içinde kiçicik şinel bir ösümlik eýem täzeden ösüp otyr oň içinde. Şonu görkezýär. Suwu edilen noýbyda bir gije. When the bean or the seed starts to sprout, it starts to grow, and there's a chemical process that happens inside this. Ene haçanla diye şol suwu edilen noýby ýumşak bolandan soň ene siz görýäňiz nädip ýumşatdy ony. Bir gije suwu eddi, şoň içini açyk görüp otyrdyňyz, içinden täzece ýene ösüş çykyp otyr bir kiçicik şinel, şitil gögörüp oturan ekeni. Ene şol diye şol ösüp oturan wagtyna ýam şu ýerde himiki proses bolup geçip otyr. It actually increases the vitamins and mineral content in this food. Ene haçanla biz onu şeýle noýban suwu edip, oň içinden ýene de täzeden bir ösümlik gögörüp çykyp otyr, gördüňiz siz. Şol diýe näme? Oň düdümindäki noýbanyň düdümindäki vitaminleri, minerallary hasem köpeltýär, hem biziň organizmimiz üçin has peýdaly bolýar. Suwu edilen noýby. I've soaked these overnight in water to make them nice and soft. Ene men şonu diye ýene bir gede gaýtalaýa. Geçen akşam şol ýatmadan öň noýbany suwu eden, ene şu gün näder görüp otyrys, o gaty ýumşak. But if I drain the water off and just keep them moist for 1 to 2 days, you're going to start to see the little plant come out. Ene eger soň siz şonu ertesi gün ene akşam suwu edýäňiz. Ertir ir bilen şoň suwu aýryp noýbany guratýaňyz adra. Soň şonu 1-2 gün edip guradyp 2 günläp şeýle etdiňiz, siz hem başga täze ösümligiň ösüp oturanyny görýäňiz. This works with any bean or any seed. Ene şu diye eslenlik görnüşli noýby bilen ýa-da eslenlik görnüşli tohum çigit bilen siz şeýle etip bilýäňiz. Akşam edýäňiz, ertesi gün ýene guratýaňyz, soň içinden çykyp gelýän bir şitili görüp bilýän ekeniňiz. Kiçik yaprak. It's important to rinse them every day, keep them moist, but not soaking. Ene her gün bir akşama şonu suwu edýän ekeniňiz, soň 2 günläp diňe şonu suw bilen birazrak çaýkaýaňyz, soň guratýaňyz, guratýaňyz. Şonu dol guratmalda da birazrak ölürek etip goýmaly. Now what do you do with these little powerhouses? Soň näme etýäňiz şoň bilen? As you can see, they're easy just to eat. You can put a little bit of salt on them. You can put them in a lettuce salad. Ja. Ene näme etip bilýäňiz siz oň bilen? Siz gördüňiz diýýäm, bir akşam suwu edilen noýby, ýumşak. Siz ony salat edip, şu saladyňyza goşup bilýäňiz. Oň düdüminde gaty, köp peýdaly belokly ýokumly iýmitler bar. Now normally, depending on the bean or the seed,
they usually have a very mild, pleasant taste. Ene şu tuğu edilen noyvan yumuşak bolandan soň näme diýär? Tagamy bir hili gowy. Tagam bar onu diye. Yani bu noyvan haýsy dur noybodygyna bagly bolýan eken. Some people like to eat them. They allow them to grow into a plant with the sprout a little bit longer, and they put them in with the lettuce in their sandwich. Käbir başga bir yerler näme etýän ekeni? Şol noýbolary käbir adamlar diýe şol ösümligiň has ösmegine ýol berýärler, garaşýarlar. Belki şu derejede ösýän eken, soň şonu alyp saladyna goşup ýýärler diýär. Ýa-da oň düdümindäki bir loqaty köp peýdaly. They can also be cooked. They can be cooked to soft mash, just like you would normally with beans. Ene tidem onu ýene näme etip bilýäňiz diýe. Başga da şonu ýençip bilýän ekeniňiz. Soň taýarlap bişirip bilýäňiz, onu şeýle ýyp bilýäňiz. Put them together with some onion and cabbage and the beans, maybe a little tomato, and you have a vegetable dish. Yeah. And this is cooked. Cooked, yeah. Ýene näme etip bilýän ekeniňiz. Soň başga da şoňa soğan goşup bilýäňiz. Ya da pomidor goşup bilýäňiz, kartoşka da goşup bilýän ekeniňiz, kelem şonu kesip taýarlap, ene şeýde goşup bişirip şeýle ýyp bilýäňiz. Soň sizde näme bolýar? Her hili gök önümli nahar bar. Warning. Bir duýduş bar. Some people respond to any bean product with intestinal gas. So it's important that they start adding this to their diet very slowly. Bir berýän duýdurşy köplenç käbir adamlarda şol noýba ýse, olaň aşgadan nadyrak problema bolýar. Gazly ýaly duýýan aşgadanyň howa barýaly. Şoň üçin hem siz ýuwaş-ýuwaşdan eger sizde şeýle problema bolsa, bir azdan ýiň diýen noýbany. Now, we've been talking a little bit in the previous program about overweight. Ene biz geçen gepleşigimiziň başynda bir azrak sizde şu temizlik barada gurun edip geçipdik diýen. So right now, we're going to talk about how much food to eat from each of the categories that we've discussed. Ene men şu gün size diýe şol 3 tane 4 tane iýmit kategoriýalaryna teredip geçdik. Şol her bir kategoriýada näçe mukdarda siz iýmit iýmeli? Men şu barada sizin bilen gurun edip geçmekçi. We're going to use a measuring tool that you have with you, hopefully, all the time. Ene bizde sizde şol nähil ölçümeli şu iýen iýmitlerinizi şu barada gurun etjek. Ýöne sizde şu ölçük sizde bar diýe siz öz ýanyňyzda ölçük. Men şonu sizde nädip ölçümeli görkezjek. So let's talk about the carbohydrates and grains. İlki bilen gelin şol düdümine uglevot bolan iýmitler barada. Carbohydrates and the other one was Grains. Galla iýmitler barada gurun edelim. Okay, let's talk about rice. Gelin ene şu ad brunch barada gurun edip geçelim. During the meal, it's okay to eat rice, especially if it's a whole grain rice or a brown rice. Ene şol her bir iýen iýmitiniz bilen brunchi ýyp bilýäňiz, eger olar doly daşky gatlaga aýrylmadyk brunch bolsa. Okay, how much? Näçe siz ýyp bilýäňiz? About the size of a baseball, or this much. Ene sizde nähili görkezýär? Şu ad görýäňiz edil, şu eliňiziň aýaty şonça iýmeli her iýmit bilen. Not this much. Ene biz şeýle brunch iýmelde bu gaty köp. Diňe şeýle. You could have one slice of bread, and a slice is about that big. Ene siz diňe bir bölük nan iýip bilýäňiz, on ene şeýle. Or you could have that much cereal, porridge. Aha. Ya da ene siz görkezýär şu eliniň aýasynyň içine şunu ýaljak şülü ya da yarma iýip bilýäňiz. Ondan köp iýmel däl. But
You cannot have one slice of bread, your rice, and your porridge at the same time. That's too much. Allah tede gowda diyatlat yaşat şol bir naharın dowamında diýesiz. Siz şol birincim goýup oturýarsyňyz, soň şeýle bir topur çörek, onuň goýýaňyz, ýene de ýarmaňyz ýa-da şüläňiz hemmesini bir wagtda iýmeli däl. Vegetables. Soň ene bärde şol gök önümler barada siziň bilen gurrun etmek isleýär. Näçe gök önüm iýmelisiz? This is where you can have a lot. Ene siz şu gök önüme gerek gelene siz köp gök önüm iýip bilýäňiz. Especially if it's raw. Ha aýratynam şol çiğ gök önüm siziň üçin hasan peýdaly, bişirilmedi gök önüm peýdaly. This is leafy green vegetables, a lot. Ene siz şeýle şol iki eliňizi doldurup gök önümleri iýmeli, salatlar iýmeli. Or if you want to cook the vegetables, it's half as much, this much. Eger diýesiz şol gök önümleri bişirseňiz, taýarlasaňyz, onu siz diňe şunu ýaly iýip bilýäňiz, ondan köp iýmeli däl. Taýarlanan gök önüm. If you're drinking some vegetable juice, it would be half of your fist. Eger diýesiz şol gök önümli su içip oturan bolsaňyz, biz diňe şu görýäňiz, ýumruk şoň ýary bolmaly, ondan köp içmeli däl. We'll have to continue this another time. Gynantagam diye biziň şugunki gepleşigimiz tamamlanýar. Biz ýene de şu temany indiki gepleşikde dowam edersiýär. Ene şugunki gepleşigimizde öwrenen zatlarymyz men siziň üçin gaty peýdaly bolanlar diýip umyt etýän. Men sizi ýene de soraglaryňyz bolsa bizi ýorlamaga çagyrýan. Ene şugunki gepleşigimiz tamamlanýar. Häzirlikçe hoş sag bolun. İsa Mesih Hudaýyň sözü bir coşkuny Seniň adynda günem ýoldy bütün kalbymy sana tapşyrdım. Senin adında günem yolunu bütün kalbimi sana tapşır.